Salam, yine bir gedek akşamın hayırlı olsun adil vatandaşlar. Yancı yankı kesin olur. Ondan sonra haber geldi men şoň üçin açık wagt aldım. Haber geldi Türkmenistan'a Lewap'ta ve Mar'da yel tutan turun yel bitbaççılar getirdi. Şo ýerde yankı ölün adamlar wa ertir nesip bolsa şoň belisi bor. Samolyotda uçmady, ýollar ýapyldy. Şu ýa bitbaççylyk boldy. Oňur netijelerini ertir nesip bolsa habar alsak size ýetireriz. Ýöne o bitbaççylyk Türkmenistanda bolar durar. Ine şuň ýerine ýetirji hökümetiň şuňa reaksiýasy wagtyna ýeterlikli bolmady. Ýene gerek. Ne ertir görür şu näme motory. Başga da köp habarlar geldi. Onu aýratyn çykyşyndaýdym. Indi men ýene bir kısa soraw bereyim-de şuň efir tamamlany te wagt köp aldy. Indi soraw ine dünýä diýip soraw berýär. Salam Murada, men şu zada sorajakdym. Bu Türkmenistanyň içinde protesta çıkmaly, bu Türkiýede protestler çıkanmadan peýdasy ýok diýip aýdýarlar. Meniň tanıyan adamlarım. Protestler içinde daşyny şu dünýäde protest bolsa, Türkmenistanyň halkyny gollap, şu diktator rejimi garşy bolsa, hökman peýdasy bar. Uly kiçi tapawy ýok, on peýdasy bar. Dine protestler edip biz şunu aýryp bilýär. Protest diýmek näme? Şoň tapawutlar näme? Protest geçireninde biz azy ýylymyzy ötkürýär. Biz ýygnançýar. Biz arz şikaýetimiz aýdýar. Biz Türkmenistan, ikinji zat biz Türkmenistanyň içindäki adamlar bolýar. Olar görýärler. Olar ýeki däldigini bilýärler. Üçüncü, Türkiýede ýa başga ýer döwletlerde adamlar görýär-de innik protestde menem goşuljak diýip daşynaklarym eýýäm, Türkmenler galyp başlat diýip içinde azy ýylyp görýär. Dördüncü, bütün dünýä halkara gurumlar görýär şu zatlary. Bizem yankı şu geçen protestlerin suratlarını, videolarını onlara iyi veriyor. Onların düşünüp başlıyor. Türkmen halkı oyunun önküyalı diktatora karşı oturma, diktatora karşı çıkar önküyalı oturma diymek bizim öz tarafımızda hareket et başlamalı, ilan almalı deyip onun fikir ediyor. Beşinci, diktator, aydımçı, velzipletçi inni aýdym aýtmaz berdi bir sürmez gorkar. Ine bir suwutnamasy. Häzir saldatlara ok beren. Gorkýar. Ok beraýsa her bir saldat potensial protesta çykjak adam. Gaty gorkýar. Türkmen halkyndan şeýle gork başlady, içinde daşynlar. Öňe hiç ýere giden ok. Giden ýerine de diňe Russiýa öz ýalap bir diktatoryň ýanyna gidämese gidýän ýeri ýok. Ýurdu taşlap gidibilen ok. Siya gelene tutsa ederlerini bilýär, gato bilýär. Şondan bir ýa gorkup otyr. Köşkünden daş gidibilen ok. Şu köşkün goragyny ýanyna adamlar diňe şu köşkün goragyny bilýärler. Bu bir vilayatlara istidad etse, ine şoň goragyny et bilmeden gorkýar etmeli. Ine şu zatlar getirýär. Mundan başga bizim opçy hereketlerimiz, opposision hereketlerimiz güýçlendirýär şu zatlar. İçinde daşynlar. Bir de protestler gerek. Zoom protest, şeýle protest, adinoşny tapawy ýok. Biz öz näerdaçylygymyzy, öz açykaýatlaryny aýtmaly. Ine häzir Türkmenistanyň içinde hakykatdan adamlar doýdy. Biz sentýabrda tesirlerimizde bu roýallarly. Şu biz galdyrjak bolsak adamlar galar. Ýöne şunu galdyrmak üçin ine şu propagandany, ýa-ni düşündürüşi biz dogry şolar bermeli. Şoň üçin sizden haýyş Türkmenistanyň her adam çopandan başlap ministr, kabinet ministriniň gormasy hemmesi görmüşler. İşitmeli. Bunun güýçli alternatiwasy bar. Şu diktator haramlykdan başga ören ve güýçli alternatiwa bar. Hemmeler utar. Kabinet ministri dahilin utar. İçinde davranışlara utar. Çopanlar utar. Hekimler utar.
O da köçe kalan adamlar hemmemiz utýar. Daşynda içinde hemmemiz utýar. Diňe bir adam utulýar, olam türme basylýar. Onun adam Berdi Muhammedow we şonuň kezzap ýegenleri. Başga adamlar utýar, nanam. Biz barıp bar kezzaplar tutup ýanky basjak bolsak, onu biz grajdan uruş etmeli. Biz esas kezzaplar Berdi Muhammedow, Hramow ikisi hökümet uğratdı. Yerin aşağından getirilmeli, Türkmen halkynyň önüne diýre çöküp başlamada bolanmaly. Ine şonu etmeli. Galanlaram halka bağlı. Halk istese eder, istemese yok. Olar da haram baran soň et başlasa türmege eder. Yani cinayete çekilir, kanun esasında ve türme mızrak gider. Ine şu hatta. İndiki soru, yani ki bir mıl Бандерлейвер я Тора. Даже если сменится власть, понятно, что за одну ночь все не изменится. У вас примерный таймлайн действий. Планируете применить опыт Саакашвили по реформе полиции Тора алындыми. Мы с первого дня мощные реформы начнем делать. С первого дня валюта устаканится. То есть будет один курс. Буквально на 10-й день во всем месте будет любой человек днем, ночью сможет поменять валюту. Без проблем. Все эти базары, все эти переводы незаконные со всех мест прекратятся, будет все официально делаться за маленькие услуги, как во всем мире. Это уже прекратится. Банковская сфера начнется оживать. Бизнес сразу все расслабится. Пожалуйста, открывай бизнес вперед, все, как говорится, облегчится. Кредитная политика. Над этим будем работать, потому что надо дать кредиты людям, чтобы они поднялись. Без кредитов не поднимутся. Поднимутся только коррупционеры. Поэтому кредитную политику сделаем, чтобы это было доступно для всех. Далее, в политике, в экономике, в социальной сфере супер большие реформы пойдут с первого дня. Но реформы не пойдут такие взаимонесвязанные. Все реформы будут взаимосвязаны по программе, строго. Поэтому очень много реформ пойдут с первого дня. Улучшения вы заметите буквально вот по дням, вы увидите. Большие улучшения будут. Будет борьба против коронавируса, настоящая борьба, профилактика. Будут границы открыты. Будет, как в других странах, границы открыты с санитарными процедурами. Будут вас встречать, когда будете приезжать в Туркменистан, будут встречать с улыбкой и говорят: «Хош келдиңиз, добро пожаловать». Много чего изменится. Абсолютно. Любой человек, любой бизнес может открыть. У них душа откроется у людей. Голова будет открываться. Сразу телепередачи, свободная пресса, все появится. Люди вкладывать начнут. Многие страны придут вкладывать деньги. Будет свободная рыночная экономика. Но не в ущерб туркменскому народу. За этим мы будем следить. Следующий вопрос. Более подробно в экономической программе я буду выступать отдельно. Саакашвили, он специалист универсальный по демократическим преобразованиям, перехода от одной диктатуры к демократии. Но поймите, по Туркменистану он не специалист. В Туркменистане свои условия есть. Свои региональные условия, климатические условия, свои условия нашего народа, локальные условия, географические условия, много разных вещей, в которых мы не хуже Саакашвили разбираемся, поверьте. Если Саакашвили придет, будет жестко делать все, многим это не понравится. Надо быстро идти, но не в ущерб народу, понимаете? Рубить с плеча – это ошибка большая. Erkin Türkmenlere hossarsı çağırın hal yaday nähil bolar. Hossarsı çağırın diddonlar ve beýle kılaatlar hökümet tarapyndan dolu обеспечение durur. Ondan başga ine invalidlara, yani hossarsı adamlara çağırış bağlılar, yani başga da sosial tarapdan has pes ýagdaýlar hali hil pes adamlar kömekli bolur. Nähil kömekli? Ýürüýte produktowý banklar diýilýän bu. Yani ýürüýte jemgyýet gurumlary bolar. Şo kimin pulu ýok bolsa şo ýere baryp iýmetin muht ýazylyp Suudiýede piçerde işlemeýänini muht produkt alkaýdar ýaly.
ol hökümet tarapyndan ýa-ni şol produktow banklara beriler. Produktow banklarym öz filiallarynyň halka paýlary bar. Ondaşyndan biz hökümetden ýa-ni sosial adamyň sosial hillerini güýçlendireriz, kömek ederiz hökümet. Sebäbi bu bizim jemgyýetimiz. Jemgyýetiniň içinde düýüklü, höwetli we ukyply adamlar bar we inisiatiwa pesirän adamlar bar. Olar kösenlerler. Olar ine ýylan alaklara hökümet kömek etmeli, öňe ödenlere hökümet şert töretmeli. Şol öňe gidip, ýa-ni üstünlükler gazansa Türkmenistan döwleti galdy. Şu haklar. Indi şunun bilen pasport meselesi indi bolýanlymy? Pasport meselesi gidip dur. Biz pasport meselesi häzir köp işlemdik. Beýleki toparlar işläp başlady. Ine Rowşanyň topary işläp başlady. Iklimiň topary işläp başlady. Eşitdik. Biz öz ýa-ni toparymyzda şu mesele pravozащитниктер bilen ýa-ni düýüklü seretçek bolýar. Ine häzirlikçe biz duruzdyk. Şun adamlar sebäbi şu ýa-ni akça goşulmadylar ýerlikli. Ine şo inanmadylar, gorkdylar, ýene bir plan boldy. Biz dogry arka edip bilmedik. Bizim günämiz däl, biz taýýardyk. Halkymyz inanmady. Elbetde o bizim günämiz ýöne gynadap da şeýle durdy wagtynça. Entek häzir ine beýlik toparlar işleýär, şolar bize öz iş ýoluny görkezdi, biz gowladyk. Şolar bilen bile işläp ine biz halkymyza pasport meselelerini çözdürip bolýar. İsleýän meselelerini haramdagy çözdürip bolýar. Inanyň, o bize bagly, haramdagy däl. Biz dymy otýar. Hemmämiz galyp pasportlar çözen ok diýsem, bütün dünýä galýar, şuňa pitikleýär şuny. Biz edem dogry. Biz ine Murat Gurbanow ylgap etmeli, şoňa da biz diljek pasportlary bermeliler. On ýa-ni jadywy ýa-ni bilmeli, aýtmaly, hemmeler şoňa inanmaly. Bütün dünýä buramalar, olar ýa-ni ýok dünýäde. Mesele goýulýar, bütün dünýä buramalary ýuristler seredýär meseleleri. Eger ýuridik dogry bolsa, onu seredilýär we şunu alyp, endi hökümete ýerine ýetirjek hökümete Türkmenistan bular pretensiýa hökümine goýýar. Şoň üçin ine şu zatlar etjek bolsak, biz seriozna bolmaly, düýüklü seretmeli. Bu soňky men jogap bereýin, ýa-ni bizim bir watandaşymyz ýa-da soňky wagtlar Berdimuhammedow aýdym aýtmasyny goýdy, bir hili skuşna bolup dur. Näme boldy ha, onu siz düşünip bilersiňizmi? Hawa düşünip biler. Sebäbi Türkmenistanyň prezidenti haçan aýdym aýtmaly? Gije 12-den saat 6-çe dama. Ine şu wagty, şu boş wagty. Öz boş wagtyndan şu aýdym aýtmanyň haky bar. Ýöne häzir Türkmenistanyň ykdysadyty agyr çukur ýagdaýynda şu wagtlaram boş bolmaly, şu wagtlaram işlemeli. Gijetini günni ýaly edip işläp Türkmenistanyny galdyrmaly. Şu zatlara üns bermän aýdym edip Türkmen halkyny tüý kurup gezip ýören adamy devlete ýyzarlýar, her gün çykyş edip Murat Gurbanow şunu tanqidlap ýatyr. Biz halkymyza düşündirip ýatyr. Inni edýän haramlyklaryny, ayak ýylaryny halk görüp dur. Inni çekinip başlady. Inni gorkup başlady. Biz şunu ýuwaş işledip başladyk. Kabinet ministri gününe gelip çykyş etmedi, men çykyş edýän Murat Gurbanow çykyş edýär. Bu awtoriteti ýykylyp barýar, gorkup çykyş edip başlady. Indi biz şunu ykdysady çözgütlere berip şunu işletjek bolýar. Ine Mary welaýatynyň kyny, ýa-ni Ahyl welaýat, Balkan welaýat, Daşol welaýatlaryň problematyny aýdyp biz şunu işletjek bolýar. Bizim aýdýan zatlarymyz gelecekde hekimleri Türkmenistanyň prezidentine suwtnamy hökmüne, jenaýat iş hökmüne serediler. Şoň üçin biz aýdyp geçip otyr şu zatlary. Dogry ýa-ni foto, videolar bilen bizde baş dokumentler biz aýdyp geçip otyr. Şoň üçin şonu gelecek kadiyetlerde suwtnamy hökmüne biz aýdyp geçip otyr. İkinci tarap halkymyza da kömek bolýar. Şunun problemleri bütün dünýä işleýär. Olum görüp dur. Bu haramdagalaryň hiç zat etmeýänler. Şoň üçin inni aýdymlar epoha gutordy. Inni bul kaçmak bilen ine häzir habar geldi, gyzyllary hemme vilayatlaryny çöpläp şoň garowlayan adamlar aýryp gyzyllar gitdi häzir. Hemme vilayatlaryň bankyndan gyzyllary, altynlary ýygnap, ýa-ni
banklardaki galan pullary ýygnap, gyzyllary, ýani altynlary ýygnap getirdi Türkmenistana, Türkmenistanyň ýitirdi etdi. Bu gaçmak bilen. Tizen Türkmen halky galyp şunu aýyrýar we tutsak edýär. Bir ýöne döwlete topar bolup, şunu tutsak etmäne, şunu aýyrmana kömek eder. Soň biziň halkymyz açyk saýlawlara geçip, kimi saýlasa ine şunu saýlar. Prezidentlik goýýarmy, prezident respublikasy bolýarmy, ýa parlament respublikasy, onu meclis çözer. Saýlanan adamlar çözer. O saýlamanam siz saýlamaly bolsaňyz. Şoň üçin şu günden başlap öz durmuşyň aktýory bolmaly. Döwletiň aktýory bolmaly. Döwletiň, watanymyzyň ykbalyny siz kesiplemeli. Çekilmem, namatlyk etmem, gyra gaçmam. Siziň döwletiniz, siziň ykbalyňyz, siziň çağrymyň ykbaly, biziň watanymyzyň ykbaly. Çekilmem şondan. Bir tane haramlar diýip beýnimizde ýa-ni iksan emhemeşip görüp, bular bizden gorksun. Näme iş gorkýar? Bular kanun bolýar. Biz bolanda oňa. Bular bizden bagyşlama sorap gorkup, biz baranmazda gitmeli adamlar şunlar. Näme iş biz gorkaly? Ine şonuň üçin beýik Türkmen halkym diňe sag bolun.